Salam ýaşlar, täze tolkun gepleşigini dinleýärsiniz. Studiýada siz bilen men Sahra. Gepleşigimizde sportsmenler we olar üçin niýetlenen ýürüýte ýymy toşmaçylar barada iki sportsmen we habarçymyz bilen geçiren töhretdeşligini deşdirer. Bu bizim şuňky gepleşigimiziň esasy temasy bolar. Häzirlikçe şu meselede ullaka soraw bar we ýetirýän gaty kyn we gymmat salasyn Türkmenistanyň ýyly. Şeýlede sportsmenler üçin niýetlenen bu ýymy toşmaçylarynyň nämedi we ony kimleriň näme üçin ulanýandygy barada ýymytleniş we berhit bilermeniniň berjek gurumlaryny hem dikkatiňde hödürläp, o protein tozları kişi kullanımı çok değişiyor. Yani bir uzmana danışmadan almalarını tavsiye etmem. Öýde ýaşaýan ýerinde sport bilen meşgullanmak üçin mümkinçilikleriň ýokdugyny aýdan atamratly deň duşumdan berjek gurumlaryny hem dinläp bilersiňiz. Diňem boks bilen meşgullanjak bolýar, ýöne boks Astanada bar, olam Astana nämedeni açanaklar. Gepleşigimiziň ahyrynda bolsa türkmen ýaşlarynyň sosial ulanlaryndaky işçiňligi barada gurun eder. Täze tolkundan aýrylma. Täze tolkun ýaşlar gepleşiginiň şuňky ýagny nowatapky tapyrynda studiýamyzda kardeşim Merdany hem-de Aşgabatda habarçymyz Murat Gurbany şeýlede ýokary bilimli daşary ýurtlaryň birine dowam etdirýän Türkmenistanyň talyp azady mehman edýär. Ähliňiz gepleşigimize hoş geldiňiz. Sağ olun. Türkmenistanda häzirki döwürde geçirilen sagdynlyk we bagtyarlyk aý münasibetli her gün onlarça meden we sport çareler gurulýar. Emma edil häzir şu pursatda paýtagta Aşgabatyň sport fitness merkezlerinde we ýürüýte sport dukanlarynda sportsmenler üçin niýetlenen ýürüýte ýymy toşmaçylary, ýagny food supplements, ýagny sportsmeniň türündeşen mahaly we ondan soňraky bedenini dikeldirişde organizma zerur bolan biolog, uglevod, amino kislotalar, vitaminler ýaly maddalary özünde jemleýän önümleriň satylmaýanyny aýdylýar. Munyň anygyna ýetmek üçin Aşgabatda habarçymyz Murat ağa ençeme sport fitness merkezine we ýürüýte sport dukanyna aýlandy, emma tahyk jogap alyp bilmedi. İl arasynda bolsa şeýle önümleriň ýurtda gadanyny barada gurumlar bar. Bu gurumy Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugy hem tasdiklady. Emma beýleki tarapdan adat geçen Tomuzda Türkmenistana baranyny şeýle önümleri şu Türkmenistanyň käbir dukanlaryny duş elendigini aýtýar. Adat bu barada has dolrak maglumat beräýsiň? O hakykatdan kim geçen ýyl Türkmenistana gidemde, ýani öz ýanym bilen hem özüm Türkmenleşke gidemde ulanarym ýaly. Bir ully dolu bankam 3,5 kilolik protein, ondan naşary bir banka şu gavny amino kislota, kreatin ve vitamin kompleksim vardı yanımda. Granitsadan hem geçtim, taможняdan hem geçtim. Hiç kimde hiç forum durmadı. Hiç rahat yemediler, geçtim. Aslında öğrenmek için alttım. O taylarım bu tayda tasnama için yazılan spor zalımda şito barı vardı. Şu tayda gördüm tatlıyanına baklarım. Bakalar ona gastı gımmattı. Değer bilen deneştirende. Bundan nasıl hem aylanıp şehrin bir kısa anlatmağa dinlerine kavak geldim. Yanlış mı olsa Morfadar'da bu spor dükkanı vardı. Şu tayda gördüm. Bakalar gımmattı. Benim burada zıttıydı alanmak memesi bilen özüm olman sattım. Alpıcan vatlarını. Ve DJ Kolyan'ım sattım. Dötem hiç kim mengilen var. Sonundan içili izinden problemi olmadı ve geçiremde de içili problemi olmadı. Adat edil kaýoly mundan ozal kardeşim Merdan Türkmenistana barıp gaýtdy. Ýöne ol hem berde öde sportsmen de sport bilen gaty gydyklanýar. Türkmenistana baranda da şeýle önümleri tapyp bilmendigini aýtdy da ma. Merdan sen adat tapdym diýen, sen näle wakalar başdan geçirdiň? Senin bu arada gurun beräýsiň? Aýo tähre berden dedil adatyň sözüni ýalany çykarmak ýa-da ýalan diýmek niýetim ýok. Ýöne tutuş şäher söküp men hatta iň berkli protein ýa-da bıça diýen käbir şu nime zerur bolan amino kislotalary hiç tapyp bolmady. Misal üçin köp sport türüniň zallarynda da barp sorak gördüm. Käbir şäheriň içinde belli meşhur ýerlerim bar. Şular barp soragynda da ýok biz beýle zat bilen meşgullanymyz ýok diýerler. Bor diýip çykyp gidende de ýygyňdan ýetip han bir gyra çyk diýip so taýdyn soran adamym satyjy. Şäheriň palan ýerinde palan türgen bar, şunyň ýanyna barsaň indi kymmatragym bolar ýöne şundan alyp bilersiň diýip edil berdi deňestirme ýerliksizdir ýöne edil bir gaçkyk maddany satýan ýani edip şeýdip gurrun berýär adamyňa. Soň beýlik ýürüýtirleşdirilen käbir sport magazinlerim bar, indi şu ýa-ni adadym aýdyp geçdi ortadarda bir tane bar diýip ulaň ählisine aýlanyp çykdym beýle zat hakdy ýogum. Soragynda da edil bir
bir kanun bir zat horanyň ýany hemmeti ellerini bulaşdyryp ýok biz beýle zat bilen mesullanymyz ýok diýip şoň üçin şu azadyň özem ýa-da beýliklerim kim sport bilen mesullanýan bolsa bilýändirler haçanda agyr türgenlikleri geçirýän mahalynam ondan soňam dikilmek üçin organizm üçin şu zerur käbir amino kislotalar vitaminler gerek bolýar. Bolmasa da organizm öz-özüni ýakyp başlaýar. Emma dinantam men şu asabatda ustatlary hiç tapyp bilmedim. Merdan bir soru dörüýärdi. Ne taýyklaşdyrmak üçin sorasym ele. Meselem häli adat belläk geçdi Köpetag stadionunyň golaýyna bir türgenişik zalyň gapdalyna dukany bardym dedi. Sen şu maddalar almak üçin şu ýürite sport dukanlaryna aýlananda Edil paýtagtyň nire haýsy ýerinde, haýsy künjeginde ýerleşen ýerlerine bardyň? Men bartym bir Köpetag stadionunyň özünde bir türgenişik merkezi bar. Ýeni türgenişik merkezler diýende ol Aşgabatyň gowdan bölügünde bir meşhur iksanak türgenişik merkezi bar. Şol ýere barıp soradym. Aňarda hatda iň berkisi şu protein bar, protein şokolady diýilýär. Hatda şolaram ýoken sport magazinlerinden ählisine aýlanyp çykdym diýen ýaly Ortwazardaky, Mirwazardaky, Paraxt mikroraýonundaky olarda da diňe egnesik ýöne ýürütilýän iýmit dogrusynda hiç zat ýokdy. Sağ ol Merdan. Adat sen goşmak isleýän zatlaryň barmy? Belki Merdanyň sözleri bilen ulaşmaýan ýeriň bardyr bilemok. Umumyň goşmak isleýän zatyň barmy? Ýok, Behra. Diýjek bolýanlarym biri şaýat wagty menen bilen ulaşman bilmem. Täze hakykatdan hem Türkmenistan ýaly ýerde kanunlar ýygydan çalşan milýa üstgän bolmagy, şu wagtda davam edilen bolmagy gatty ahmal. Bundan başga da men özüm o taýda zatlaryň gymmatlygyny görüp şu wagtda ýaşaýan döwletimden o taýda getirip bir aýda etmek üçin gyzyklanyp başladym şu meseleni. Edil özüm giden ýerim ýok, ýani oglanlara haýyş etdim. Sport komitetinde işlän oglanlara haýyş etdim. Olaram dedi, häzirlikçe şu meselede ullakan soraw bar we ýetirýän gatty kyn we gymmat salarsyň Türkmenistanyň ýerinde. Täze bizimkiler hökümet düşünýär we gorkunç we onu değişdi bolan standartlar ýok Türkmenistanyň ýerinde. Şoň üçin edil häzirki wagtda bu mesele çözülýän bolmagy we gadagan edilen bolmagy tahman. Sağ ol Adat, senin beren gurulňlaň üçin. Murada siz ýakynda şu Aşgabatyň birnäçe ýürite sport dukanlaryna, sport fitness merkezlerine aýlanyp bu mesele bilen, ýagny şu sportmenleriň üçin niýetlenen ýürite iýmit goşmaçalarynyň satuwy bilen ýa-da umumyň şu ýurtda barlygy bilen gyzyklanýar. Siz hem öz başdan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşaýsaňyz. Sahra, o menen şu Aşgabatyň birnäçe dermahanalarını soradym. Mysal üçin Parahat mikroraýonundaky, onuň Hudaýa Diýip köçesinde birnäçe dermahanalar, şol ýanky sportmenler şu niýetlenen dermanlar barmy şonu soradym. Onuň ýanky şu berdan aýdýary, olardan şurwada soranda protein şonu soranda, olardan narkotik soranýalar bir reaksiýa berdiler. Olar bir gen görýär. Hemen bolsa bir gorkum barda olarda. Şu dermanlar ol gadagan edilen dermanlar meňze şol ýanky reaksiýalaryndan. Şeýlede käbir sport seksiýalar bar, şolary da bark gördüm. Onu şu taýda bir bilen adam bar, o da şol ýanky dermanlar sportmenler arasynda nähili bolsa da bir satýarlar. Elbetde bu açyk satylanýar, ýöne şeýle trenerlerden şu trenerlere ýürüýte grup daşy ýurtdan getirýän adamlar we olaram şol ýaýraýarlar, şol näme biri maglumat berdi, bir sportmen. Ýöne haýsy trener zat onu aýtmady. Ýagny Murada Garawadyr ýaly görnüşde diýjek bolýarmy şol iýmitleriň satywy? Men yarım legal ýaly görnüşde diýse hakly komkadýanda. Ol şeýle açyk suda bolýar. Murada sağ olun. Merdan sen sport bilen meşgullanýan bir adam hökmünde şu haritlaryň meselem ýurtda ýoklugyny baran wagtyň şu tapyp bilmediň diýe. Şu haritlaryň ýurtda tapylmaýany ýa-da satylmaýany sportsmen hökmünde saňa näil kynçylyklar döretdi? Sen näil şäklendirmeler ýerdi saňa? Ýöne kim egerde sport bilen türenýän bolsa, indi men häzir kaç saatlarymy gowy düşünür. Haçanda agyr adamyň bedenine agyr nagruska, agyr türgenişler eden soň şu adamyň bedenine dikilmek üçin ýurt amino kislotalar, vitamin kompleksleri gerek. Eger şular bolmasa, onda
adamın üsmek bilen däldi gaýtam tersine peselmek bilen bolýar. Mysal üçin men bir ütgeşik bir kimçiligim boldy diýip biljek şol döwürde näme önde Türkmenistanda bolan döwrüm. Ýöne elbetde özüňi türünüşüňe ýa-da öz güç wagtyn ýa-da hereket wagtyn özüňe belli bir çaklandırmalar giyirdi täbäbi senin dikilme wagtyň öz bedeniň dikilme wagty has uzoya, has köp wagty talap edýär, has köp iýmit talap edýär. Ýöne emma haçanda şu ýurt sport iýmiti bolanda sen özüňe gerek bolan maddalary, bedeniň gerek bolan maddalary şu komplekslerden alyp bilýän. Indi bärde belki bir anyklaşdyrmaly zadym bardyr. Köp kişi sport iýmiti diýende ony anabolikler ýa-da steroid önümleri bilen bulaşdyrýarlar. Bu ikisiniň düýp götür ara tapawudy bar. Belki takrasyň sen bu wagtda hat köprak maglumatyn berersiň sport iýmit diýilende o bir adaty iýmitden alynýan biologlar, uglewodlar olaryň bedene amatly görnüşde barmak üçin we ýeterli mukdarda barmak üçin bir jemlenip kompleks düzülen maddeler. Sağ ol Merdan. Ne adat sen özüňden hem sorasyn mele, sen özüň hem sport bilen meşhurlanýan. Diýjek bolanym şu önümler sen türenleşiňe näil täsir etdirýär? Şo barada gürüň beräýsiň? Ahrahow dogry men mysal üçin edip turganlaşan sportyň agyr görnüşlerine ýerýär. Ilk başda powerliftingden başladym, soňra arm wrestling, täze ýene gaýtaryp powerliftingde dolunyp gelýär. Diýjek bolanym bu sportyň hem ahyr görnüşlerini men adyny aýdym sportyň görnüşlerini elmedam agyr agramlar we organizmiň iň ýokary derejede güýç mümkinçiligi bilen kuwaty bilen diýenler iş çalýan we şo ýagdaýda hem elbetde ören köp mukdarda biolog, uglewod ýa-da belli bir aminokislotalar, bundan başga vitamin kompleksleri ýa-da organizme elmedam gerek bolup durýar. Diýmek isleýändim ýaşy taýýarlanýan wagtym bu bir hepde, iki hepde inadından 6 ay, 8 ay öňünden belli bir derejede plan goýup, bunyňki ýan biolog sanyny hasaplap sanap başlaýar. Men häzirki agramym ýürkide we men ýene aýdaly bir agzyk agram goşak bolsam, myşça görmüşine ýa görmüşine derler. Meniň her bir kilama inadından 3 gram biolog bermeli bolýar. 3 gram biolog bermek üçin bu diýmekdim, ýerinden turman, iýiçi oturman bolýar. Olam arasy görnüşine biolog ajak bolsa, wetin içiliýä bolmaly, onda gaýna diýmeli. Ýörentin beýle bir derejede berki saklap türünleşip etmek. Şonuň üçin şu zatlary has ýeňilleşdirmek üçin sportmenlere ýürüýte döredilen zatlar şu. Ýene diýmek isleýändim, elbetde sportmenlere şu zatlaryň ýoklugy ulaşan bir problemi we kemçilik diýip hasap edýär. Muny döwletiň özü hatda aslynda bermeli diýip hasap edýär. Sebäbi mümkin näme? O bolmasa mümkin däl ýani. Ýani Merdandan belli geçýärler, organizmiň çalp bitirmegi üçin hem ören wajyp tapdylar. Ve bunun üstüne bir näçe ulaşan güçlü kompaniyalar we alymlar işleýär. Şoň üçin ýani hiç şeýle ýok we diňe peýdasy bar. Demek adat sportun has hem netijeli olmak üçin şeýle önümler wajyp diýjek bolan şeýlemi? Elbetde. O tekrar şutaýdy men bir adatyň ýan pikirini bir dowam etdiresim gelýär. O gaýtam gadygyny etmekden beter şu hökümetiň özü sportsmenlerine iýi çykyp şu maddalary, şu sport iýmitlerini alyp berse, has talaba laýyk bolurum diýendi. Sportsmenler has gowy netije görkezip bilerdi dünýä arenasynda we has baýrakly urunlar alyp bilerdi. Sebäbi bu häzir günde şunu ulanmayan sportsmen ýok diýen ýany beýleki döwletlerde, beýleki ýurtlarda gaýtam halkary kampaniýalary öz önümlerini şulary bermek üçin bärde bir uly bätleşik gidýär. Şonuň üçin Türkmenistanda ýoklugy belki de näildir bolsa bir derejede şu türkmen sportsmenleriniň dünýä arenasynda onçukly bir gowy çykyş etmeýände belki täsir ýetirip bilýändir. Sebäbi sportsmen agyr ýani adatyň mellekesde agyr türgünçliklerden soň organizmi düşen stressden soň hukman dikiläýmeli. Dikilmese onda üstünligim bolmaz, öňe bir ädimim hiç açan bolmaz. Merdan adat beren gurulmagyňyz üçin köp sag bolun. Murada siz hem aşawatdan gepleşimde gatnaşyp beren gurulmagyňyz üçin köp sag bolun. Sağ ol. Kardeşim Merdanyň sport bilen meşhurlanýan türkmen talyby we azadyň we aşawatda habarçymy Murat Uranyň beren gurulmagyny we tejribelerini dinlediňiz. Ýaşlar belki bu mesele bilen baglanşykly siz hem dürli tejribeler baştan geçirensiňiz. Belki siz Türkmenistanda bu önümleri duş elensiňiz. Gören eşdenleriňizi, tejribeleriňizi biziň bilen hem paýlaşyň. Bizi Facebook we Twitter sosial ulanlarynda Täze Tokun ady bilen tap bilersiňiz.
Eýsem sportsmenler üçin niýetlenen bu ýörite imi toşmaçylary näme? Onu kimler nähil usulda ulanyp bilýärler? Men bu soraularyň jogabyny ýörite bilermenden öwrenesim geldi we Türkiýanyň belli imitleniş we berhiz bilermenleriniň biri Fermin Batman bilen söhbetdeş boldum. Ol Türkiýanyň Seda Sayan show ýaly programmalaryna çykyş edip onuň Sabah, Hürriyet, Radikal, Milliyet ýaly gazetlerinde interwýudur makalalar çap boldy. Häzir Fermin Batman bilen geçiren şol söhbetdeşligimizi etjäs. Sportsmenler üçin niýetlenen ýörite imi toşmaçylar, ýagny food supplements näme? Şimdi bu tozlar ve yiyeceklerin içindeki proteinlerin daha yüksek bu imit koşmaçalarında adaty azyk önümlerden düzümündäki maddalaryň has ýokary derejedäki muktary bar. Sebäbi bular peyniralty suwy diýilýän maddalardan öndürilýär. Meselem diýeli muny arasy protein ýaly göz öňüne getiriň. Ýagny düzümünde hiç hili ýag ýok. Şeýle bolan üçin hem bu önümler adamlarda öz bedenlerinde muskul döretmek, ýagny bedeniniň gujuruny, kuwatyny, owdunlygyny artdyrmak üçin ulanylýar. Sportsmenler bu maddalardan peýdalansa, onuň hiç hili ziýanly tarapy ýok. Bu önümleri esasanda öz bedenleriniň muskullaryny östürmek isleýän adamlar ulanýarlar. Ýöne bu önümler ýalňyş ulanylan wagty ol adamyň böwreklerine ziýan ýetirýär. Şonuň üçin hem olar sportsmeniň türgenleşigine göre berilmelidir. Meselem bir sportsmen bu önümleri ulanmak isleýän bolsa, hökmany suratda bu urdan imitleniş we berhiz bilermenine ýüz tutup bu önümleri şonuň maslahatyna göre ulanmaly. Meselem bize bir sportsmen bu urda maslahat almak üçin ýüz tutanda, biz onuň sportyň nähili ýyglykda we onuň haýsy görnüşi bilen meşgullanýanlygyny soraýarys. Şeýle-de sportsmeniň bedenindäki ýagyň mukdaryny hem ölçeýäris we şoňa göre hem bu önümlerden näçe mukdarda peýdalanmalydygyny kesgitleýär. Ortaçy ölçekden alsak bu önümüň her bir sportsmene başta berilýän muktary 1 we 1,2 gramdan başlanýar. Şeýle-de bu önümleriň ulanylşy sportsmeniň ýaşyna, jynsyna, aşgadanyň işleyişine göre hem ütkeýär. Şonuň netijesinde hem biz sportsmeniň her gün bu önümlerden 25 gramy ýa-da 50 gram ulanylmalydygyny kesgitleýäris. Bu önümler sportsmenler üçin gaty peýdaly. Ýöne elbetde muny bir bilermeniň kömegi bilen ulanmaly. Sebäbi ýanky aýdyşym ýaly ýalňyş ulanylan wagty adamyň böwrek, bagyr ýaly organlaryna hakyky manyda zeper ýetirýär. Şonuň üçin hem sportsmenlere bu urdan bilermen bilen maslahatlaşman bu önümleri ulanmaklygy maslahat bermeýär. Hayati organlara zarar verir. Onun için uzmana danışmadan kullanmalarını tavsiye etmem. Sportsmenler üçin niýetlenen bu ýörite önümleriň anabolik steroid ýaly maddalar bilen garşdyrylmaly dälligi aýdylýar. Anabolik steroid diýilýän bu maddalar näme? Hiç kullanılmasını tavsiye etmiyoruz onların. Zaten kullanılmasını tavsiye etmiyoruz. Yani karıştırmayı bırakın. Men ilki bilen şunu belläp geçetim gelýär. Biz anabolik steroid diýilýän bu maddalaryň ulanylmagyny hiç hili maslahat bermeýäris. Ýagny bu maddalar hökmany suratda bilermeniň ýygyderli gözekçiliginde ulanylmalydyr. Käbir adamlar bedenini gowy we sagdyn östürmän anabolik steroid ýaly maddalary ulanýarlar. Olar bolsa eger gözekçiliksiz ulanylsa adamynyň saglygyna gaty hop salýar. Anabolik steroid maddalar näme? Bu maddalar hem sportsmenleriň öz bedenlerinde muskul emele getirmek, ýagny bedenini gujurly, kuwatly owadan etmek üçin ulanýandygy aýdylýar. Bu sportsmeniň bedenindäki energiýanyň ören çalt depkinde daşary çykmagyna kömek edýär. Bu önümleriň sport bilen meşgullanmazdan öň we soňra has köp yaramaz täsirleri bar. Umuman aýdanymda bu maddalaryň yaramaz täsirleri köp. Dediğim gibi böyle spor öncesinde veya sonrasında daha fazla yan etkileri var. Sportsmenler üçin niýetlenen ýörite imi toşmaçalar ýagny önümler haýsy pudoklarda ulanylýar? Kas yapmak isteyenler kullanıyorlar onu. Yani kas güçlendirmek isteyenler kullanıyorlar. Haýsy pudoklarda ulanylýanlygy barada täkik maglumat ýok. Ýöne olary esasan sport bilen meşgullanýan we öz bedenleriniň muskullaryny östürmek, ýagny bedenlerini gujurly, kuwatly owadan etmek isleýänler ulanýarlar. Bu dünýäniň ähli ýurtlarynda diýen ýaly şolar ýaly. Kız sporcuları değil, kas geliştirmek isteyenler daha çok kullanıyorlar. Türkmenistandaky ýörite sport dukanlarynda, fitness merkezlerinde sportsmenler üçin niýetlenen bu ýörite imi toşmaçalarynyň satylmaýany aýdylýar. Siziň pikiriňizçe bu önümleriň satylmagyna ruhsat berilmediligi ýa-da gadagyn edilmek üçin bir sebäp barmy? Gayet rahat satılıyor ama işte bilinçli kişiler onları
alıp bir miktar ne kadar kullanacaklarını Olar biliyorlar. dünýäniň ähli ýurtlarynda diýen ýaly satylýar. Meniň pikirimçe, eger gözegçilik aslında satylsa, bu önümleriň saglygy hiç hili diýany ýok. Muny aýtmagymyň sebäbi bu önümleriň galyp görnüşleriniň hem öndürilmegi ihtimal. Şol sebäpden eger gözegçilik aslında satylýan bolsa, diňe şonda olar ziýansyz bolup biler. Denetim altında satılırsa herhangi bir mahsuru yok satılmasının bence. Türkiýanyň belli iýmitleniş we berhiz bilermenleriniň biri Fermin Batman bilen geçiren söhbetleşigini dinlediňiz. Deňdoşlar, sportsmenler üçin niýetlenen ýüridi iýmit goşmaçylar barada gyzyklanýan meseleleriniz bar bolsa, bize hat ýazyň. Biz bilermen bilen habarlaşyp size jogabyny bermäsi inanşarys. E-mail adresimiz hat@email belgisi azatradio.org. Ýa-ni Türkmenistanda sportsmenler üçin niýetlenen ýüridi iýmit goşmaçylarynyň satylmaýandygy ýa-da tapmagyň kynny barada belläp geçdik. Liwap vilayatynyň Kerki şäherinde ýaşaýan deňdoşumyz bolsa, öz ýaşaýan ýerinde sport bilen meşgullanmak üçin hem şertleriň ýokdugyny aýdýar. Adynyň efirde agdalmagyny islemeýän bu deňdoşumyz bilen Liwapda habarçymyz Umyt Jumaýew söhbetdeş boldy. Senin ýaşaýan ýerinde sport bilen meşgullanmaga mümkinçilik barmy? Mümkinçilik yok diýen ýaly stadionumuzdan diňe şu görüş ba, şahmat zat, soň neme ba, lekkat ettika ba, futbol ba, volleybol ba, öňkü parkymyzda da, öňkü serkifde volleybol, soň karate zat ba, ýöne boks ýok, zat tenis, diýdi. Ýani olar ýok da, köp meşgullanjak köp sportlar ýok da. Ýaşlaryň arasynda sporta höwesliler barmy? Kän, men kassaşlarman ba, mesela deňdoşlarym bar. Nemen bir dostum diňe boks bilen meşgullanjak bolýar. Ýöne boks Astanada ba, olam Astana nemeden açanoklar 1-nji ýanwarda ýa 1-nji martda ýa Nowruzda, zatda, Baýdak bayramda atjalar diýip aýtyp ýörler. Ýöne açylan ýok da. Özüme git görem ýok da, ýöne dostlarym git görüpdir. Açylan ýok zatda, ýöne içinde emme zat ba. Ýöne trener diýme, trener ýokmuşmy? Diňeje bir garagol ba, olam neme işan ýok zatdy kuk görýärmişsa, şanykda. Senin özüň haýsy sport bilen meşgullanýan? Men sport bilen meşgullanam. Men häzir ýöne meşgullanjak urum bardy, ol ýok da bizim Kerkide. Nähili uğur boýunça meşgullanasyn gelýär? Tenis, ýöne tenis. Ýok da Kerkimizde, Aşgabatda neme bar bolmaýar, bar nemek bilmeýän, zadyt bilmeýän. Kerkide bolsa oňat bolardy da. Sport meselesi boýunça näme isle arzularyň bar? İşte arzularım, prezidentimiz sport hakda neme üstüre zat diýip aýtýarlar, ýöne üstüre ne biz hissede çıkıp bilemiz ýok Türkmenistan üstürmek üçin bir bize neme bersin de mümkinçilik zat döwletse, onu Türkmenistan'a belki gider. Mana mesela Özbekistan FIFA çıktı dünya kubugyna. Şu bizim Türkmenistan'ın şu derejesinde çıkmanın mümkinçiligimiz bar. Bizim hem özbeklerden ya başka yurtlardan kimçiliğimiz ýok. Ýöne sportumuz ösen ýokda, mümkinçilik ýok Türkmenistan'da. Köp zada. Şoň üçin şu sport östürjek bolsa, mümkinçiligi hem köpeltmeli da. Sport bizim Türkmenistan yatıp kalmasın da, bizim dünya derejesine çıkalı da. Söhbetdeşlik üçin köp sağ ol. Sağ ol. Habarçymyz Umydyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Ýaşlar, siziň ýaşaýan ýeriňizde sport bilen meşgullanmak mümkinçilikleri nähili? Oňy ýa-da oňaýsyz islenlik tejribeňizi biziň bilen paýlaşyp bilersiňiz. Habarlaşmak üçin Twitter we Facebook sosial ulamlaryndan peýdalanyň. Ol ýerde bizi täze tolkun habarçymyz Umydy Umyt Jumaýew bilen tap bilersiňiz. İnternetde websayt döretmek we şol websaytlardan peýdalanmak meselesinde türkmen ýaşlarynyň işçiligi barha artýar. Moň internet giňişliginde täze döredilýän websaytlar hem şaýatly edýär. Ýadygda bolsa ýakynda gözüme ýylen nextm.com web sahypasy barada öňhem maglumat beripdim. Ýöne soňky günlerde türkmen ýaşlarynyň bu sahypadaky işçiligi has hem artýar. Bu web sahypada her gün onlarça tema gozulýar. Şol temalaryň arasynda geçen hepdeniň dowamında iň köp okulan temalaryň birini siziň bilen paýlaşasym gelýär. Ol web sahypanyň Hedret adly agdaz tarapyndan gozulan Android üçin tölegli iň gowy programmalary Mut hödürleýär satly temadyr. 9-njy aprelde gozulan bu tema 15-nji aprel çenli jemi 87 sapar okulypdyr we oňa 5 sany hem tesir aldyrylypdyr. Bu temada Google Play'in tölegli iň gowy programmalar toplumyny size Mut hödürleýär.
Android smartphonuňyz üçin niýetlenen programmalaryň 10 sanyny ýerleşdirdik. Programmalary mobil telefonuňyza indirin we lezzet alyň diýilip, 10 sany programmanyň ady ýazylyp, olaryň hödürleýän hyzmatlary, ýerine ýetiren işler barada maglumat ýazylypdyr. Bu tema ýazylan tesirleriň arasynda bolsa Şahsultan atly agza mahabatlandyranyňa sawol ýöne ol programmalaryň maňa zerurlygy ýok diýip öz garaşyny bildirse, admin atly agza bolsa sawol hezret gyzykly maglumat diýip gyzykly maglumatlary paýlaşan üçin oňa sawolsyny aýdypdyr. Ertir.com sosial ulamynda bolsa Gulqamat atly agzanyň paýlaşan başlary ýaglyksız gezýän gelinler üçin açylan tema diýen pikir alşygy sosial ulamyň agzalaryny gyzyklandyran temalaryň biri bolupdyr. 12 aprelde godalan bu tema 15 aprele çenli jemi 2015 tapar okulyp oňa 171 sany hem tesir ýazylypdyr. Jemi 51 gezek hem halanan bu temada Gulqamat atly agzas Türkmenistanda soňky 4-5 ýylyň dowamında ýaglyksız ýagny başa çyk gezýän gelinleriň köpelendigine we munyň hem durmuşa çykmadyk gyzlar üçin kä halatda garaşylmadyk ýagdaýy döredýändigini ýadyar. Şeýle-de Gulqamat atly agza bu tema bilen baglanşykly özi bilen goňşulukda ýaşaýan bir gyzyň gurrunny ýatlaýar. Gulqamat ol wakany şeýle görüň berýär. Bugün goňşy togda ýaşaýan gyzlaryň biri gaharna ýarylaýjak bolup, şol başlary açyk gezýän gelinlere käýnýär. Sebäbini anyklasam, ol awtobusda bir oglanyň özüne geç gelinje diýip ýüzlenip ýer berendigini aýtdy. Men ýetginjekleriň biriniň onuň içini ýakmak ýa gaharlandyrmak üçin diýen ýaly sebäplere görä şeýden bolmagy mümkin diýip pikir etdim. Aslynda weli beýle däl ekeni. Goňşygyň gurrun bermegine görä onuň gelinje diýip ýüzlenen oglan diýen bolsa bir 5-6 klass okuwçy ekeni. Ol gyzda bolsa gelini gelin şekilli görkezýän ýekeje alamatam ýok. Saçy boglan ýupka koftaly gyz diýip şol wakany beýan edýär. Sosial ulamyň awtor Resul ýaly agzalary bu temany gollap tesvir galdyrypdyrlar. Dowduk depeli atly beýleki bir agza bolsa ýaglyk ýok diýen. Dar köýnekde döşü öňü ýydy bildirip duran öýmelije gelinler bara. Oňa näme diýjek diýip sora beripdir. Rüzgar atly bir agza tema başlaçarak tesvir ýazypdyr. Ol aýyny başy ýaglyklarda laqat edýär diýip, häzirki wagtda erkekleriň başy ýaglykly gelinleri de laqat ýandygyny ýagzydypdyr. Peridadım atly agza bolsa, ay bu temany 50 tapar aşsaňam peýdasy ýokmuka diýen. Gaty görme sebäbi barbyr her kim öz bilenini edýär diýip, bu meselede öz garaşyny aýan edipdir. Bu tema ertir.com sosial ulamynda henisem dowam edýär. Hormatly radio dinleyijiler, Adatlyk radiosynyň internet saýty size mobil telefonlaryňyz arkaly hem el ýeterlidir. Mobil sahypamyzyň adresi adathabar.mobi. Bu sahypamyz size Adatlyk radiosynyň web saýtyndaky täzelikler, Türkmenistan halkara ýöriti gepleşikler we multimedia bölümlerinde ýerleşdirilen maglumatlar bilen tanışmaga doly mümkinçilik berýär. Şeýle-de efirde gidip duran gepleşikleri de mobil telefonlaryňyz arkaly dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň mobil sahypasynyň adresi adathabar.mobi. Adatlyk radiosynyň gepleşiklerini mobil telefonlaryňyzda hem dinleň. Deňduşlar, şunuň bilen bize berilen ýarym saatyň hem soňuna ýetdik. Her hepde belläp geçişim ýaly ýene-de ýatladasym gelýär. Üstlenlik mesele boýunça biziň bilen habarlaşmak isleseňiz, biziň hat, e-mail belgisi adatradio.org e-mail adresimizde hat uradyň. Öňüňizde kepdäniň çarşenbe güni täze tokunma duşuşýançak hoş.